Salam iyildeşler. Men şu yalakaları seyredip ödüm utanıyorum. Ama bu yalakaların hiç namusu utancı yok. O arkadağım deyip iki ayağına salam verip duranam. Bunların boynunu bükük koyya. Ovadan depe gidenimizde birazcık öğrenşin şuna çeldi diye. Hemen ovadan depeden ne el bukulup ne el iki ayağına salam verseniz de mene de ovadan depe uğrak yasıdı. Siz şunun için dik durmayın boynunuz bukup durun deyip sizi öğredi otuyor ol. Giden yerinizde öğrenişleriniz yana. Kıyın olmadı yana. Sizden öňürki ne çekişini iyi verdi ovadan depe boynu büküp duranlar. Bari ovadan depede eňilip durun de. Şu sizin bolup durşuňyz ýa-ni. Siz hem şoňa taýynlap otýar. Şu zatlary pikir edeniz hemmäňiz gorkuşup salam berişip dursuňyz. Hani bizim öňki türkmen erkeklerimiz, hani bizim türkmen halkymyz dimdik duran kılıçyny tutup uşagynda tutup kellesin dimdik duran erkek halklar nereye gitti? Men özüm utanýarym şu zatlardan. Menim utanýarym özümiň bolup durşumyndan elimden hiç zat gelenak. Käşke men öňkü döwürde dogulsadym. Käşke men elime kılıç alyp urşup duşmanymyň öňüne çykyp bilsedim. Häzirki döwürde dogulup şu zatlary görenme gaty namus etýärin men. Gaty namus etýän. Öň Sapar Murat özüne türkmen başı diýip at goýup, halkadan garamayak diýip at goýup gitdi. Halkam biz garamayak diýip aýtdy häzir çelini. Biz näme üçin garamayak bolmalyşyk? Çağalarynyň beýnisini ruhnama bilen ýuwdy. Institutda edara işlerde hemme yerde ruhnamany okatdy, Kur'an taşlatdy da. Häzirki doýmaz gulam, hormatsyz arkadaglary. Olam häzir bir kitap ýazyp hatda öýdem ýazan okmuny bütün dünýä bilip ýör. Ýazyp berýärler. Dünýä aldap ýörendirne diýip ýör. Şu bir kitaplary indi okadyp halkyň çağalaryň gelejegini ýom-ýok edip ýör. Hani gördüňizmi videoda nädip ýör ýaşlar, ruhnama okanlar, çäre gidenlerin bolup durşun gördüňizmi videoda? Oýla çarýynyň da ötýän şu video gördüm ben. Ene şu sizin geleceğiniz, kellesi, beýnisi ýok adamlar gelecek pikir etmeýän. Eger bizim enatalarımız biz üçün göreşen olsa biz her ýat ýurtlarda gezmerdik. Eger biz göreşmesek bizim çağalarımız gulu olur. Bu zatlary biz yol vermäliň. Seredin bizim tarihdaky erkeklerimiz, mert batır ýigitlerimiz. Näme üçin biz bularyň namusyny ýere pırçamalmışyk? Näme üçin türkmen halky agly berdi? Näme üçin türkmen halkynyň 3 adamy şugulçy? Näme üçin türkmen halkynyň 3 adamyň ikisi görüp? Näme üçin türkmen halky bir-birini gollanyp? Näme üçin türkmen halky bir adam watan üçin görüşde şoňa erwet kommentary ýazýar? Hatda şu erwet kommentary ýazanyňam öz hokum tiýji. Ýaşaýşy gowy däl şonuň. Käbir ýazdy näme üçin hali şo bir zady gürleýän diýip. Şo bir zat gürlenirdi ütbän batam Türkmenistanyň içinde. Un mu köp elde? Çörek mi var? Yağı var mı? Näme var Türkmenistanyň içinde ütbän zat? Dermanlar mı arzan oldu? Halk aylyk mı alyp bilýär? Başka zat gürler ýani. Sen başka zat gürle bize göreldi ýol ýörkez. Bizim şol ýoldan ýöräli. Erwet kommentary ýazyp, sizin geleceğiniz üçin, sizin çağalaryňyz üçin berden çykyş edip oturanlara bir azajyk hormat goýmany bilen haklar. Beýnisi ýuwulan adamlar. Ene Türkmenistanyň halkyny nira taýynlap otýar. Näme üçin şeýdip ýaşamalmyşyn? Şu zatlar giç bolmanka ýol bermäliň şu zatlara. Hemmämiz agly beri olalyň bir çukura tüküreliň. Esasam Türkmenistanyň içi. Ýadamadyňyzmy? Saat 7-den oçurda durup akşama çenli ýaga oçurup gitmän gaýtja. Ýadamadyňyzmy şu zatlardan? Onu alyp bilmän ýörsiňiz. Ýadamadyňyzmy şu zatlardan? Çağalaryňyzyň ýüzüne seredin de gelejegini gözüňe tutuň. Eneleriňiziň ýüzüne seredin, gelejeginizi gözüňe tutuň. Taryhy köprek okan. Ruhnamany okamaň. Doýmaz Gulynyň kitabyny okamaň. Köprek taryhy okanda bir azajyk şolardan görelde aljak bolalyň, agzy bir bolalyň. Erwet kommentary ýazmakdan peýda ýok, şugulçylamakdan peýda ýok. Ol dime öz aýaňyza özüňiz palpa urmak. Sizin hem çağalaryňyz bar, sizin hem geleceğiniz bar, şu zatlar pikir edin. Siz şu gün adam sapdyňyz, şugulçyladyňyz. Şu gün erwet kommentary ýazdyňyz siz. Size bir peýdasy ýokdur onuň. Näme gerek halkyň bir-biriniň şeýdip ýaşamak? Utan ýadamadyňyzmy siz? Gelin, agzy bir bolalyň.